Berdimuhammedow iki palataly ulgama geçmegi teklip edýär. Synçylar muny nowatdaky gözboýaçylyk atlandyrýar. 25-nji sentýabrda Aşgabatyň ruhyýet köşkünde geçirilen Halk Maslahatynyň 2-nji mejlisinde Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow ýurdun kanun çykarjylyk ulgamyny iki palataly sistema geçmegi teklip etdi. Täze teklibe görä iki palataly kanun çykarjy ulgamyň binýadyny Türkmenistanyň Halk Maslahaty bilen Türkmenistanyň Mejlisi wekilçilikli kanun çykarjy häkimiýetiň wezipelerini ýerine ýetirýän edaralary öwrülýär. Onun aýtmagyna görä iki palataly ulgama geçilmegi jemgyýetiň ähli gatlaklarynyň bähbitlerini wekilçilik edilmegine, deputatlaryň halka ýakynlaşmagyna hemde kanunlara gödäwçiligiň güýçlendirilmegine ýardam berer. Türkmenistanyň parlamentiniň öňkü deputaty Halymran Söýünow 26-njy sentýabrda Azatlyk radiosu bilen telefon söhbetdeşliginde ýurdun kanun çykarjy ulgamyna değişli täze üýtgetmeleriň türkmen rejiminiň halkara jemgyýetçiligi hödürleýän nowatdaky gözboýaçylygyndan ibaratdygyny aýtdy. Oşo minberli parlament ya oşo düzümden ibarat parlament ýurdun içi üçin gerek zat däl. Görediljek zat diňe daşarky siýasat üçin gerek. Şu meselede Berdimuhammedow daşary ýurt döwletlerini öz istedigiçe manipulasiýa diýär, gözboýaçylyk edip ul öz peýdasyny ullanyp biljek. Diýip Türkmen parlamentiniň öňkü deputaty aýtdy. Ol Halk Maslahatynyň Türkmenistanyň garaşsyzlyk ýyllaryna taryhyna ser salyp şeýle tejribäniň netijesizliginiň mundan ozal subut edilendigini aýtdy. Geçmiş taryhymyza seretsek, Niýazyň döwründe de şol Türkmenistanyň parlamentiniň ähli hak hukugy diýen ýaly elinden alınıp halk maslahatyna berilipdi. Sebäp ol halk maslahaty diýilen zat onu halk saýlan maslahat däl, onun prezidentiň belleýän adamlarynyň ibarat adamlaryň bir üýşmelerini diýip aýtsak biz ýalňyşmar. Diýip öňkü deputat belledi. Ol 2002-nji ýylda Niýazowyň janyny kast edildi diýilýän wakanyň ýa-ni halk maslahatynyň agzalarynyň agzalýan wakalary gatnaşdy diýilýän adamlary atuw jezasyny bermeli, daşla öldürmeli diýen ýaly teklipleri bilen ýatda galandygyny aýtdy. Şonuň üçin häzirki ýagdaýda şol halk maslahatynyň geljek adamlary şoşular ýa teklipler etmek üçin ýa diktaturany gollamak üçin giridilýän aýdaly bir düzgünlik aýtsak hiç ýalňyşmar. Diýip Söýünow aýtdy. Türkmenistanyň konstitusiýasyna iň soňky sapar 2016-njy ýylyň sentýabryna üýtgetmeler giridilipdi.